قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. قارون nasihatetin adamların cevabını aytdı. Bu mallar maňa berildi, men ýanymdaky alym sebäpli we men şoňa mustahak bolansam berildi. Allah tebarak we taala şoňa aýtdy: "Aya Qarun bilmeýärmi? Tahqiq Allah tebarak we taala onuň odol köplerçe garynlaryny helak edenligini. Olar Qarundan guwwatlydylar we mallary da nihayetde känni. Günähkärlarynyň günähinden sorulmaz, helak edilen wagtynda." فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Pes Qarun öz gowmuna görünmek üçin zinet bilen çykdy. Ol adamlary ki dünýäň diýerligini istiýardylar. Olar aýtdylar: "Ey kaşki bize de Qaruna berilen mal we mulk berilsedi. Elbette Qarun nihayetde uly paýo, uly nesip eýesidir." وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Ol adamlar ki özlerine ahiretin ilmi berilipdi, olar dünýäni arzu etýänlere aýtdylar: "Vay size ey dünýäni arzu etýänler, Hudaýyň ýanyna sogap iman getirip salih amel kesbeden mu'minlere haýyrrakdyr. O tekin tilago keramata tawfik berilmez, meger sabr edenlere beriler." فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Pes biz Qaruni we şoň öýüni mülkini yere ýuwutdyrdyk. Pes Qarun üçin bir jemaat bolmady ki şoňa nusret bersin we Qarun intigam alýanlardan bolmady. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Ol adamlary ki bir gün odol Qarunun döwletini arzu etýärdiler. Olar bunkun agah bolup aýtdylar: "Ey ajab, Allah tebarak we taala özüniň bennelerinden kimi istese rızkyny giň eder we istese rızkyny dar eder. Eger Hudaýyň bize mehrebanlygy we ihsany bolmasady, elbette bizi de yer ýuwdardy. Ey ajab, kafirler nijat tapmadylar." تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ahirete bolan cennetni biz ol tor adamlaryň nasip ederiz ki olar yer ýüzünde ululugy istemýärdiler we fesady da istemýärdiler. We ýaxşy agybat perhizkarlar üçindir. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
her kim bir ýakşy amalyny kesip edip kıyamata alyp barsa, pes şoň üçin şondan ýakşyrak sogap bardyr. We her kim bir teleke amala mortakip bolup kıyamata alyp barsa, pes teleke iş etýänlere ceza berilmez, meger öz amalyna mutabyk ceza beriler.